Türkmenistanyň büdjet edarlarynda gazet jurnallara 2023-nji ýylyň 2-nji ýarmy üçin mejbury abuna ýazylmak mewsimi başlandy. Häkimetler berk döwlet gözegçiligindäki nisirleriň hem online hem de kagaz görnüşlerine ýazylmagy talap edýärler. Sol bir wagtda bu mejburlyk sebäpli çykdyjylarynyň artýandygyny aýdýan işgärler ozal tölewini geçiren gazet jurnallarynyň özlerine gowşurulmaýandygyny belliýärler. Lewapdaky habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli büdjetçiler edara ýolbaşçylarynyň abuna tölewlerini Türkmen Poçta arkaly 5-nji maýçylny geçirmegi talap edýändiklerini gurrun berdiler. Ýatlatsak geçen ýylyň noýabryndan başlap büdjetçilerden gazetleriň hem online hem de üye gelýän kagaz görnüşlerine abuna ýazylmak talap edilýär. Gazetlerin kağıt görünüş üçün 60 manat, online görünüş üçün hem 35 manat, ýagny jemy hasapda 95 manat geçirmeli. Her gün ir bilen işe baranmyzda ýolbaşçylar birinjilik bilen abuna ýazyldyňmy diýip soragy çekýärler. Olar egerde şu hepdäniň aýagyna çenli tölek kwitansiýasy hödürlenmese, onda işe hem mundan beýlek gelip oturmagyň manysynyň ýokdugyny aýdyp haýbat atýarlar. Diýip Türkmen awadyň döwlet edaralarynyň biriniň işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň söhbetdeşleri degişli ýolbaşçylaryna suýlyň 1-nji ýarmy üçin abuna ýazylan gazetler jurnallarynyň hiç biriniň gelmändigini, özleriniň boş çykdyjylara galýandygyny düşündirjek boldular. Ilatyň uly böleginiň ykdysady ýagdaýy onsuzam gaty agyr. Adamlar aýlykdan aýlyga çenli zordan gün görýärler. Biz mejbury abuna çykdyjylarynyň artykmaçylygyny, galy bersede neşirleriň öýlerimize getirilmeýändigini aýtdyk. Emma ýolbaşçylar bu bizi gyzyklandyrmaýar. Aşgabatdan ähli işgäriň abuna üçin pul geçirendigi barada bizden hasabat soralýar diýip jogap berýärler. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi gurrun berdi. Sol bir wagtda ol yerli gazet jurnallaryň mazmunynyň okyjylarynda köplenç gyzyklanma döretmeýändigini, olarda aglaby sol bir habarlaryň çap edilýändigini sözüne goşdy. Metbuat azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izdaky orunlary eýleýän Türkmenistanda metbuat serişdeleri berk döwlet gözegçiligi astynda galýar.